Aşgabatyň ýaşaýjylary döwlet dukanlaryndan ady karetlerini satyn almak üçin giýjeden nowaty ýadylýarlar. Muňa garamadan polisiýanyň berk gözegçiligine satylýan adyk önümleri nowaty duran adamlaryň ählisine ýetmeýär. Şol bir wagtda ardan çörek we un gytçylygynyň ýitileşmegi bilen mundan öň 2 manatdan satylan çörek 2 hisseden hem köp gymmatlap 5 manada ýetdi. Adamlar ady karetler üçin giýjeden 20 saat öňünden nowaty ýadylýarlar. Düýn nowaty ýadylan adamlar şu ýerden 6:30 töwereg 32-nji dukanyň öňünde üýtdiler. Saat 8-de dukanyň öňüne gelen polisiýa leýtenanty adamlary 10 metr uzaklykdaky hatarlara düzdi. Sebäbi olar bir hatara düzülse, hataryň uzunlygy 100 metrden geçýärdi. Beýleki polisiýa işäri gapyň öňünde durup hatara gözegçilik etdi. Ol her 5 adamy dukana goýberip başlandan soň azyk önümleri satylyp başlandy diýip gizlilik şertine söhbetdeş olan Aşgabatly habarçy 16 aprelde gurrun berdi. Aýdylmagyna görä ösümlik ýagy we towuk budu polisiýanyň berk gözegçiligine satylyp, hatda mümkinçiligi çäkli adamlaryň hem nowasyz satyn almagyna ruhsat berilmedi. Bir aýal özüniň ikinji topara degişli maýyplyk resminamasyny görkezip, nowasyz azyk satyn almaga synançdy. Ýöne polisiýa maýyplaryň nowasyz azyk satyn almagyna diňe duşanma günleri ruhsat berilýändigini belläp, gapyň öňünden gitmelidigini aýtdy diýip habarçy azyk önümleriniň nowaty duranlaryň ählisine ýetmä hem belledi. Habarçy polisiýa gözegçiliginiň nowatlarda ýygy-ýygydan döreýän dawa jenjelleriň öňüni almak maksady bilen güýçlendirilendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Adatlyň Aşgabatdaky beýleki bir habarçysy bolsa, döwlet dukanlarynda iň ardan bahadan satylýan çöregiň we unyň geçen penşenwe gününden bäri tapdyrmaýandygyny habar berýär. Döwlet dukanlarynyň söwda tekçelerinden 60 teňeden satylýan çörek ýitirim boldy. Şol bir wagtda bu çörek käbir hususy dukanlarda peýda bolup, ol 1 manatdan satylýar. Munyň bilen bir wagtda 1 kilogramy 1 manatdan satylýan un hem tapdyrmaýar diýip gizlilik şertine söhbetdeş olan habarçy 16 aprelde gurrun berdi. Aýdylmagyna görä bu beýleki çörek we un önümleriniň öňküsünden de gymmatlamagyna getirdi. Munyň netijesinde döwlet dukanlarynda 2 manatdan satylýan çöregiň bahasy gymmatlap, geçen anlygyny 2,5-3 manada, şenbe güni 4,5-5 manada çenli ýetdi. Şeýle-de 1 kilogramy 7-8 manatdan bahalanan yerli unyň bahasy 9 manada ýokarlandy. Galyberse-de bu Gazagstandan import edilýän we hususiýetçilerde satylýan unyň bahasynyň hem gymmatlamagyna getirdi.